Nepal bilen Xitayň serhedine doýdansız gelen sil zararly 384 adam direksiz ýetdi. Nepalyň syýahatçylyk geňeşiniň maglumatyna görä, olaryň 291-si daşary ýurtly, 93-si bolsa Nepalyň öz raýatydyr. Sil buz harsaňynyň süýşmegi netijesinde derýadaky suwuň derejesiniň birden ýokarlanmagy zararly ýüze çykdy. Ol öz akymy bilen bir näçe ilatly nokatlary, ýollary we gidroenergetika destgalaryny weýran etdi. Iň köp ejir çeken goloýda ýerleşýän Rasuwa etrafy boldy. Direksiz iten daşary ýurtlaryň arasyna iň köpsi Hindistanyň raýatlarydyr. Sanawda Awstraliýanyň, Niderlandlaryň, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň, Malaziýanyň, Beýik Britaniýanyň raýatlary hem bar. Beýlik itenleriň raýatlygy inni anyklanylýar. Xitay Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinping iten adamlary gözlemek hem de halas etmek, howply zowlukdaky adamlary göçürmek üçin zerur ähli tagallalary ýerine ýetirmegi tapşyrýar. Sizi dünýäniň hem de ýurdumyzyň täzelikleri gyzyklandyrýarmy? Onda Türkmen portaly bilen galyň. Bize agza bolmakly unutma.